Alo. Alo. Salam Anjan, gowy ýagdaýlaň. Waleyküm selam Bazar. Otyrmysyň saman? Allah'a dene. Gomy? Iş güç gowy ýagdaýlaňyz. Allah'a şükürler olsun. Bali ala. Ýetip gelýän bayram bilen. Sağ ol. Biraz teşekkür sizinkilerin. Okuyaňyz mı? Awa. Aýsy döwletde? Teacher. Teacher'de. Mafiyan bol ýerine. Mana Ayo de. wala. Salam aýt hemmesine. Bazar. Balan sağ olun. Özüňiz marlymy? Ha? Marlymy? Habib sağ ol. Almadyň için. Awa marly. Sen nerede? Aşgabat mene mara barıp gördüm da. Ha. Agar sağ ol. Aşgabatly ýok Aşgabatly dostlarym käm derde. Ejeş sağ ol. Ýa Aşgabat. Aşgabatly Gogagir bayat. Malades. Salam aýtjaň awasy aýtşybat Aşgabatda YouTube alyp oturanlar bilýärmi? Aşgabat doglaryň bany. Bamjan. Aşgabatda olanlara. Ya. Gün olmuşsun YouTube'a çıkýarsa bilýärmi? Onun için çıkaryanlar var bilýärmi? Ondan salam aýtjak zatlaň babasy aýt diýjek bolýanlar bilýärmi? Seni tanan dostlaryň ne sen gözläp nomeraň bilmeýänler bolýar bilýärmi? Men efirimde käsi garnaşlaryny, dostlaryny tapdy bilýärmi? Bir geldi. Karoçy mara bir story görüňerjek men sana bir teşekkür. Bir geldi. Türkiýe bir garnaşy gelipdir. Garnaşy gelipdir-de. O garnaşyny tapan o garnaşamon tapan o karoçym bilýärmi? Ne getirme geldi-de şo mirasyny aýtdy bilýärmi? Ýesi şu videony görýän bolsaň, men nomeram plany, men adym plany diýip aýtdy. İmam elmejen etdi sağ ol wefa dedi. Men goýamok ýöne goýýarlar bilýärmi? O garnaşyny tapdy. Garnaşyny tapdy ýanyna allylar etdi. Tapyşmadylar. Türkiýe döwletinde de bilýärmi? O şekilde. Senem salam aýtdyklaň babasa salam aýt diýjek boldum da. O ýüzden. Ýok lan, sen bilen salamlaşdyk bolýala. Bolýar dostum, mara görüşýäs bolýarmy Jimja? Bola, jan saglyňam. Döneýin. Başka kim var?